4 aprelde Türkmenistan aviakompaniyasy Türkmenistanyň raýatlaryny Istanbuldan Türkmenawada alyp bardy. 290 ýolagçy Türkmenawa şäherine charter uçary bilen eltildi. Azatlyň habarçylarynyň gelen ýolagçylara talgylanyp habar bermegine görä Türkmenistan howa ýollarynyň uçary 5 aprelde yerli wagt bilen ir saat 2:30 töwereginde Türkmenawa şäherine barypdyr. Uçar 4 aprelde saat 21 töwereginde Istanbuldan uçupdyr. Azatlyň habarçylary we Türkmen portal ýarym resmi web sahypasy Türkmenistan howa ýollarynyň Boeing 777 kysymly uçary bilen Istanbuldan 290 adamyň Türkmenawa şäherine eltilenligini habar berdiler. Türkmen portalynyň habarynda uçaryň Türkiýede we goňşy ýurtlarda bolan Türkmenistanyň raýatlaryny watanyna alyp baranlygy aýdylýar. Ondan öň 4 aprelde planlaşdyrylýan uçuşyň ýaragly konfliktiň fonunda Ukrainadan Türkiýäge gaçyp giden talipler üçin niýetlenenligi aýdylypdy. Bu barada 30 martda gararsyz neşir Türkmen News habar berdi. Istanbuldan Türkmenawa şäherine baran uçaryň ýolagçylarynyň sözlerine görä bortda odal Ukrainadan Türkiýe evakuasiýa edilen 100 töweregi türkmen studenti bardy. Olardan başga da ýolagçylaryň arasynda çağala ýalar we saglyk problemalary bolan adamlar bolupdyr. Bu uçuşa garaşan köp adam öňünden geldige howa menziline bir näçe günläp boldy. Adamlar bu uçuşa sabırsyzlyk bilen garaşýardy. Dip Azatlyň çeşmelerinden biri aýtdy. Ýatlasak Ukrainadan gaçyp çykan Türkmenistanlary alyp baran ilkinji uçar 10 martda Türkmenawa şäherine baryp şonda indiki uçuşyň 13 martda boljakdygy ma'lum edilipdi. Uçarlar Ukrainadaky söwüşden gaçan türkmen raýatlary üçin Rumyniýadan we Polşadan guralypdy. Bu aralykda koronavirus pandemiýasy başlanaly bäri adaty uçar gatnawynyň ýatyrylmagy zerarly daşary ýurtlarda galan müňlerçe türkmen raýaty hinidem watanyna gitmekde kynçylyk çekerler. Türkmenistanyň onlarça raýaty Istanbulyň halkara howa menzilinde ýygyderli bolýarlar. Istanbuldaky türkmen raýatlary ýurduna uçuşlaryň ýokdugyna garamazdan terek tertipde guralýan charter uçarlaryny bil baglap Türkmenistana uçmak tamasy bilen Istanbulyň aeroportunda gije gündüz bolýarlar. Hususan da 9 we 26 martda ellerinde bileti bolan onlarça adam Türk howa ýollarynyň charter uçarlaryna minip bilmedi. Türk aviakompaniýasynyň wekilleriniň habar bermegine görä uçmaga ruhsat berilen ýolagçylaryň sanawy Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugy tarapyndan düzülýär. Soňky wagtda Türkmenistanyň raýatlary 3-nji ýurtlaryň üstü bilen öz watanyna aşmaga synanşýarlar. Aprel aýynyň başyndan beri adyndan onlarça raýat Özbegistan bilen serhet üstü gury yer ýollary bilen Türkmenistana gaýdyp bardy. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä 1 we 2 aprelde Türkmen-Özbek serhedinden geçen Türkmenistanyň raýatlary Farabda 3 hepdelik karantina yerleşdirilipdir. Özbegistanyň esatanam 1 aprelde baranlaryň arasynda 2 türkmen raýaty Moskwadan, galanlar bolsa Täjikistanyň Özbegistana baryp soň Türkmenistana aşypdyr. 1 aprelde adamdan 75 adamyň serhetden geçenligini yerli çeşmeleriň biri habar berýär. Türkmen hökümeti öz raýatlaryny gaty çäkli sanda kabul edýär diýip çeşmeýär. Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň mart aýynda beýleki ýurtlar bilen adaty howa gatnawyny besetdi. Netijede ýurdun müňlerçe raýaty watanyna barmak mümkinçiligini ýitirdi. 2020-nji ýylyň awgust aýynda ýurdun hökümeti raýatlaryny daşary ýurtlardan getirmek üçin charter uçarlaryny gurap başlapdy. Emma uçuşlaryň sany islegi kanagatlandyrmaýar. Dürli ýurtlardaky türkmen elçixanalar tarapyndan düzülýän sanawlarda adamdan yüzlerçe adamyň atlary görkezilýär. Şol sanawlara adyny goşduran Türkmenistanlylaryň sözlerine görä köpler 2 ýyl bäri öz nowatyna garaşýarlar.